Ýuwaş-ýuwaşdan filmlerde surata düşmek üçin teklipler köpeldi. Çağan görnükli rollarda oýnap, münasip pul gazanyp başlady. Şol bir wagtyň özünde pikirlerini rejissýorlar we ssenaristler bilen paýlaşyp, gahrymanlar üçin sahnalar, sahna oýunlary we el aýak söwüş sahnalaryny oýlap tapdy. Jackie Chan'yň özüne üns çeken we karýerasy üçin utuş kartasyna öwrilen hereket filmlerinde komediýa elementlerdir. Aktör filmlerde işläp başlanyň soň ömrüniň dowamında bu hünäre bepal bolup kaldy. Munyň netijesinde Chan iň meşhur aktör hökmünde Guinness'in rekordlar kitabyna girdirildi. Şol bir wagtyň özünde Chan ýaşlandyrşdan elmydamy ýüze görýärdi. Şonuň üçin suraty düşürilende aslynda bedeniniň döwülmedik ýeri galmady.